Ankara'da ten sewdasyna mejbur edilenini aýdylýan migrant denanlar saklandy. Türkiýanyň paýtagty Ankara'da polis tarapyndan gurnulan operasiýada daşary ýurtlardan getirilip ten sewdasyna mejbur edilenligi öňe sürilýän 6 migrant denan göz astyna alyndy. Olaryň arasynda Türkmenistanly migrantlaryň bardygy habar berilýär. Polis çeşmelerinin metbuada veren beýannamasına görä, Ankara polisiniň fevral aýynyň başynda başladan aňtow işleriniň netijesinde öýlenmek we iş wadasy bilen daşary ýurtlardan getirýän zenanlaryny arlyga salyp, olary ten sewdasyna mejbur edýän adamlary anyklap, ýydarlamaga başlaýar. Ankara polisiniň ahlak bürosunyň işgärleri 6 fevralda bir salga gurunan operasiýasyna Türkmenistandan, Kırgızstandan, Ukrainadan we Moldowadan Türkiýeге getirilip ten sewdasyna mejbur edilenligi öňe sürilýän jemi 8 adamy göz astyna alýar. Türkiýanyň Milliýet gaziýeti göz astyna alynan şüphelilerin sen bilen öýlenjek ýa-da saňa gowy iş berjek diýip uçur biletlerini iýerip Türkiýeге getirýän daşary ýurtly zenanlary bilen ogul Ankaranyň Dikmen we Bahçeli diýen ýerlerine kireýe tutan öýlerine söýgüli bolup, soň ol migrant zenanlary dürli myhmanhanalary we öýlere ten sewdasyna iýerenligi anyklandy. Ten sewdasyny gurnaýanlar migrant zenanlary polisa arz şikaýet eden halatynda deportasiýa etmekde gorkuzyp durlar diýip ýazýar. Türk metbuatyndan çykan habarlarda migrant denanlaryň injener, jurnalist, ýuwelir, ofisant, tikinçi we saç oňarýan ýaly hünärlere eýedigine aýratyn üns çekilýän bolsa, olaryň näçe sansynyň Türkmenistanyň raýaty barasynda jikmejik maglumat berilmeýär. Azatlyk radiosu bu habardan uğralyp Ankara polisinden saklanan Türkmen denanlary hakda jikmejik maglumat almaga synaşdy. Ýöne polis işgärleri metbuatdaky maglumatlardan daşaryn hiç zat aýdylmajagyny bildirdi. Yer gelende ýatlamaly bolsam, mundan ol Ankaranyň İl gazetesi adly yerli gazetiniň çap eden habaryna Çankaýadaky 2 myhmanhana bilen käbir salgyrlarda gurnulan operasiýada iş wadasy bilen Türkiýeге getirilip, elinden pasportlar alınıp, soň ten sewdasyna mejbur edilenini aýdylýan 8 sany Türkmenistanly zenanyň saklananyny beýan edilipdi. Gazet şonu Türkmen zenanlaryny ten sewdasyna mejbur eden toparyň baş tutany bolmakda güman edilýän OM adly Türkmenistanly zenanyň jelepçilik maksatly adam sewdasyny gurnamakda aýyplanyp suud edilip basylandygyny, beýleki Türkmenistanly 8 zenanyň bolsa deportasiýa edilendigini ýazypdy. Adynyň anonim galmagyny sorap Azatlyk radiosu bilen gurrundaş bolan Ankara'da işläp beren käbir zähmet migrantlar bolsa, ten sewdasyna mejbur edilenligi öňe sürilýän Türkmen zenanlarynyň käbiriniň aslynda Türkmenistandan şeýle iş bilen meşgullanmaga araçylaryň kömegi bilen ýürüýte gelýändigini we Türk polisi tutanma hal bolsa ýanky ýaly ten sewdasyna mejbur edilendigini öňe sürýändigini ýaýarlar. Türkmen zähmet migrantlary olaryň arasynda şol aýplamadan birnäçe gezek saklanan Türkmenistanly tanyş raýatlarynyň bardygyna aýratyn üns çekýärler. Sözü jemläp aýtsak, ten sewdasyna mejbur edilýän Türkmen zenanlarynyň ykballary barasynda degişli Türkmen we Türk resmiýetlerinden nähilidir bir kommentariýa almak Azatlyk radiosyna başartmaýar.